geçen hafta vade verişimde göre inşallah pek Allah Teala'nın köklediğinden şuun kıyıcıdan meylek ta Allah Teala'nın aydan vaktine çeli tamam peygamberlerin, tamam evliyaların, ulamaların ve tamam insanların başının tacı olan behter ve mehter server serdar alem rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa Muctebel Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah Allah Teala köklediğinden kamilrek suratına ol serverin, ol başın, ol rahmetin yaşayışından, zindagi namasından hizmetine de yetirir inşallah. İnşallah neçe haftalar vakt çeker, ona göre bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmek ehemmiyeti var da bir kıysa üç mühim matlab bilmeli. İnşallah bireme vaktimiz alsa da onun hizmetine de yetirmek bir vazife. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmekte, zindagi namasını bilmekte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öz başına düşen yağdaylarda bir mühim himmemizin bir hükmen bilmeli de atlamadı var. Deslapsa ey mümin Müslüman doğalla, ey cavan doğasla, ey imanlı doğalla, aziz pek dinimizde imani zatla, inanmalı zatla açık näme digini pek dinimiz aytdiye bula bir. İkinci amali zatla, edmeli işle, bedenin menen, malın menen, vücudun menen etmeli işle ve onunla açık aydıp beriye din. Üçüncüsü ahlaki zatla, onunla dinimiz açık aytdiye, gümmeri yammar bolsa olamal, bolmasa olmalı vurun yok. İnhe şöyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışı da kamil açık. Ay bir vaqta bir işler etipti, näme diga bilinmedi, näme diga belli olmadı diýilýän bir ýagdaý ýok. Hewre gemla taşy. Hewre bilinmedik ýagdaý ýok. Ey dostlar, boljak zat däl haşy başga insanlara. Pikretden görün, bir adam eneden dünya gelmeke, te dünyadan geçip mübarek kabrına caylanına dağda hem bir yağdaylarını bilmek bir boljak zat diye bir adamın kıyını. Yerin yüzünde tuli tarihi beşerde, tuli tarihi insaniyette birce şahsın kıbelli. Tafip bilse tafasın insanlar. Başarısız aklasınlar. Başarısız bir insanın tamam biyografisini çıkarıp, tamam yaşayışını çıkarıp, zindigisinin hususi yağdaylarını başarısı bilip bilasınlar. Boljak zat değil. Hiç vakti insan aklı kabul etmeye. Emme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tamam yağdayları açacak. Beydiptir, şeydiptir, beyle oluptir, şeyle oluptir, açık yağday. Enimiz Hazreti Ayşe Sıddika radıyallahu anhadan soraptırlar. Ya ummel müminin, ey Müslümanların enesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından ayet deyiptirler. Enimiz Ayşe aydıptır, kâne hulukuhu el-Kur'an. Men yeke nazire sana iniptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on ahlakı Kur'an-ı Kerim'de deyiptir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdan başlayas. Ta kul auzu bi rabbin nas'ın ahirine çeli. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı deyiptir. Yani bir Kur'an-ı zinde. Kur'an-ı Kerim'de iman-ı salih, amel-i salih, i'tikad-ı salih, ahlak-ı salih insanlara ders veriyor değil mi? Şun zindesi Resulullah canliptir. Bir sureti, bir misal, bir şun öz yaşayışı, kamil Kur'an-ı Kerim'in tefsiri, Resulullah canın yaşayışı.
Ondan çürüyüm Hazreti Ali ibn Hüseyin Zeynul Abidin radıyallahu anh aydiye Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'un ağtığı İmam Hüseyin canın oğlu Zeynul Abidin Kunna nuallimu magaziyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kema nuallimu surete minel Kur'anil Kerim. Biz şagirdlerimize Kur'an-ı Kerim öğretişimiz yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yağdaylarını öğretiyorduk. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenglerde kafirle bilen bolyan yağdaylarını dağda oğlancıklamada alham kuluvallah öğretişimiz yani öğretiyorduk deyiptir. Bila deslapı vurun. İkincisi ey dostlar, ey savatlı dostlar, bir murabbi, bir baş, bir uluqon, bir ene, bir ravanşinas, ya bir her bir reştede bir baş olan adam bolsa, aya bolurmu şol adam öz muvaffaqiyetini, mesela sen verziş edecek bolsan falan yol bilen bol, son men murabbi oldum, uluqon adam oldum, şu tüysül verziş etdim. O bundan aşını hayırlanıyan. İnni şol adamın başka yaşayışından hayırlanıp bolyamy? Oğlun uşağı varada, enatalığı varada, merid vaxtın, pulun bağ vaxtı, pulun yok vaxtı, yok, onları bilmiyor ol adam. Bir tane bir muvaffaq bolan zadı var, şuna oraya tecrübesini aytıyor. Ya her kim olsun. Emme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yağdayı, dikkat edin. Bir, Allah Teala onu bir mukaddes edinsin, mun özün bir kudsiyeti olansın, nuraniyet, bereket, rahmeti olansın, ruhaniyeti olansın, merid yağdayı olsa, Resulullah'dan nazir emiştik merid vaxtından, ondan ders alıp bolýar. Sağ vaxtın ders alıp bolýar. Pulun yok, garip vaxtın ders alıp bolýar. Malın bağ vaxtı ders alıp bolýar. Oğlun uşağın bağ vaxtı ders alıp bolýar. Yetimlik çektinmi? Ders alıp bolýar. Uluqon baş boldunmu? Ders alıp bolýar. Öýüňe ýetimi? Ders alıp bolýar. Şäheriňe ýetimi? Ders alıp bolýar. Keşweriňe ýetimi? Ders alıp bolýar. Dünýä boýunça padşahmyň? Ders alıp bolýar. Üstünden bir gözlep duranma şagirdmiň? Ders alıp bolýar. Ustatmyň? Ders alıp bolýar. Ahunmyň? Ders alıp bolýar. Muallimyň? Resulullah'dan ders alıp bolýar. Her bir ýagdaý bolsun. İnşallah öwde ýaşaýyşdy görersiňiz. Her bir ýagdaý var bolsa insanna Resulullah'dan hut şu ýagdaýy geçiripdir. Ay mene oğlun uşagyň barmy? Resulullah'da bar. Çağıjygyň aýrylymy? Resulullah'da aýrylypdyr. Gyýdyň barmy? Hawa oğlun uşagy bolmadymy? Ýok, Resulullah'da bolmandyr. Gyýdyň barmy? Hawa oğlun uşagy barmy? Bar, Resulullah'da bar. Her bir ýagdaý bolasyn. Aya bir insanny bir tapyljak zatmışy. Hi bir kelle sığyan zatmışy. Kellek sığmıyor. Min Allah Teala rahmetul lil alamin edip iýeripdir. Tamam bereket edip iýeripdir. Ulgu edip iýeripdir. Ondan çürüm Allah Teala kudret kelamyny aýdýar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Men Resulullah'ın musulmanlara ulgu edip koydum dipdir. Ulgu boljak bolsa hemme ýagdaý baý bolmaly bolýar. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biter bir gen bir özünün bir mucize ýagdaýy. Ondan çürüm olurlykan eşdiýänsiňiz. Aya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle aziz bolsa, şeýle bir bereketli adamda bolsa, hi eşitdiňizmi? Ýaşaýyşynda Jibril ferişten ganatyna ýapşyp uçup gelip beremişdik diýip eşitdiňizmi? Eşitdiňärsiňiz. Ya Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara'ya gidenne Jibril ferişten ganatyna ýapşyp bat Medine'ye barıp gonupdyrmy? Eden nädir? Çün insanyň ýaşaýyşy ýaly edip İnsanlığın qiyinçilik çekýän wagtynda o da çekipdir. İnsanlığın horluk ýagdaýynda o da çekipdir. Narahaty wagty gözlerinden ýaş akdyrypdyr. Hoş wagtynda gülüpdir. Hemme ýagdaýlar şun insanlara ders bolsun we şun insanlara ulgu bolsun diýip Allah Taala on köplerçe ýagdaýlaryny zol uçup beren, zol bir aňyrda berdi gonup beren ojruk etmändir. Resulullah janyň ýaşaýyşyny addi insanlığın ýaşaýyşy ýalyp geçiripdir. Elbetde ýaşaýyşyna mucizekan, kerametlikan, bereketlikan oňa gurrun ýok. Ýöne derkul ýaşaýyşyny Allah Taala addi bir insanyň ýaşaýyşy ýalypdyr. Täýinki bir insanlara ders bolar ýaly. Indi bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikilenci bir ýagdaýyndan bilmeli lazymyz. Ondan çürüm ulamalar aýdýar. Bir adam ulamalyň muhr basıp aýdan wagty. Bir adam kafir bolsa,
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi inamatını, yaşayışını başından ayak okuysa, eğer aklı var olsa Müslüman bolar deyiptirler. Okuyayım ben. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem تقتضي تصديق ثبوت نبوته وكونه خاتم الرسل ضرورة وتشهد بأنه رسول الله حقا. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bir adam insaf filan okuysa, kat'en ey Huday bir alem cihanın rahmeti olmalı, bir Hatemun Nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem olmalı deyip boyun vermesi çaresi yok. Hükmen Müslüman olmalı olur. Eğer şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi namatı, yaşayışından başka hiçbir mucizesi yok bulunmalısa, fakat zindigi namı diyen bir zatı kalanmalısa, şun özünün uluqan mucize bolacaktı, başka mucize bulmasa da. Ama üçüncüsü, bir de bir savatlı dostlardan çürüyün mühim mesele. Her bir dinden, her bir yoldan, her bir mezhepten bolsun. Birci dene bir kadimi tarihten bir dadaydın. Birci dene ha. Şon tarihi gurrunları senedi dakik bolsun. Tarih okuyanların yanına muride kabul olsun. Mutlaka in dakikterin senet fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zindigi namasında var. Hiç bir hukkusuz aydırıp duran kepa. Kaygısız tahkik edin, kaygısız gözleyen, kaygısız soran. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Adam, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyense, bir peygamber ki, idini düşerlerde var, tamam gurrunları midenne bilen, senet yok, yönü ağız ve ağıza geliye, şuna mendeşti. Ol peygamberlerin şe'nini bir etek etmek değil ha, ama Resulullah canın öz başına bir mucizesi. Yani hesabını çekin, Müslüman adama Resulullah'ın sözünü ödüyor. Son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Her kim men aytmadıklarımı ayttı deyse, her kim men etmedik işimi etti deyse, her kim menne yok yağdayı bana yapsa, mena cayim cehennem deyip teyyarlanıversin deyiptir. Müslümanlığa iyini edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aytmadıklarını ayttı deymege, onun zabanan lallip duran adamlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi övcek bolup, övünen iyinden yalandan gurrun yaplamağına, ol bir nemedat haram zat. Mutlaka haram. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi senetsiz, beydiptir, şeydiptir, övcek bolup, beydiptir, şeydiptir deyip övcek bolup gurrun koşmak, aziz dinimizde tamam ulemaların hükmü haram da. Çünkü dini İslam'ı özünden koştuğu oluyor. Resulullah'ın zindigisini özünden koştuğu oluyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyini aydırılacak gurrunlarını inşallah biz de kıyamet yakamı yadımıza salıp hiç vakti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yalandan övecek bolup, övünen iyinden yağırıp bekleyip, onu ovadılacak bolup, inşallah emin bolup, senetli gurrunları kıtmatını da yetirer, üstüne övünü de koşamart inşallah, hiçbir gurrunu. Bütün Müslümanların emmesini bir arada korkular üstüne koşmaz. Emme kafirlan yağdayı. O kulağasın ahir gurrun şişi vardı, o hem siratın gurrununa geyreyli. Kafirla savatlı hilleri bitin biliyeli, çünkü ilmi tarih var, ilmi tarih bir senedi kabul ettiye. Misalına edip vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir üç tane misal. Qari Hira gityenmiştik, 10 günden 15 günden öwürlük gelyenmiştik. Basavat kafirla yok baba yalan demeyeler. Näme diýerler? Bu gurrun çyn, emme onu bir yoryýarlar, tevil etýärler. Özü bir yalandan bir zat. Meselen kafirlar aýtýan zat şinauzu billah. Hop gitýänmişdik, dogry diýär. Näme diýip dogry diýmediler? Şon senede tarihi qabi burun. Emme onu diýerler. Nauzu billah. O Muhammed bir asabi adammışdyk. O varada cidamýanmışdyk, halvet etýänmişdik, gitýänmişdik, Qari Hirada ýatýanmışdyk da diýip kafirlar aýtýan kefir. Bu yüzden yani şu kadar bizim senedimiz qabi, yok baba yalan o cüre dağıl yenmiştik deyip başarmayalım. Ne mi deyip? Senet qabi. İlmi tarih reddedip bilena.
Biz bir adam yo bizatla yalan neyse qat'an şoň ya sawady ýokdur ya akly ýokdur. Şol kafirlik kabul edip otymyny basawada adamlar. Ýöne meselen ýörýärler. Ya meselen Cibril ferişte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Kur'an-ı Kerim aydiye kafirliğini qat'an kabul edýärler. Bolupdyr diye. Ýöne haqiqaty ýok. Rasulullah Muhammed hiyali bolupdyr diýerler. Hiyalati bolupdyr diýerler. Gözüne bir zat görünüpdir, oham gelip owa aýdypdyr diýerler. Ine o kafirliğini etip ýorşy. Yo yalan diýmeýärler. Şon bitir senedi gabi. Eger yalan näjek bolsalar onu ilmi tarihi et bermeli bolýarlar. Bir de boljak zat diýär. Meselen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar, yo hiyalati bolupdyr diýerler. Onu yorup bilen akla. Ya bir tovar insafırlar keplemeýär. Bir tovarlarda musulman bolupdyrlar. Bir toparlarda puştatları şeylekliğin yorupdurlar. Yalan niseler biyavrayçılık. O ham yönü ondan beter biyavrayçılık yorupdurlar. Ve her hal sihhati senede tarihiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya boyunca binazir gaygısız hükmedi verilmiş kefte. İnni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışına bir adam kol inşallah hefte eşip dursanız Resulullah'ın yağdaylarını bilirsiniz. Resulullah'a içerisine sahabalara mehabbetiniz artık kıyamet olabilen olmağa sebep bir. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerini işlersiniz önküden beter imanınıza takviyet. Üçüncüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıyınçılıkta sahabaları bilen, şagirdleri bilen, içerisi bilen horçılıkta bolyan yağdaylarını önküden beter imanımızda kaimdir. Biz de kıyınçılıkta şicire olmalı deyip dertalar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şagirdleri bilen, sahabalar bilen, içerileri bilen birbirine aňyrda bir mehabbet, aňyrda bir taawun, aňyrda bir arkalaşýanmyşlykle onu bilip mehabbetimizi artmaga sebep bolar. We bil ahire özümüz bilip içeriğimizde, dostluğumuzda da bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati zindigi namat yaşayışını aýdyp, ola da Resulullah'ın mehabbetini tapmagına sebep bolar inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa Dədəti Abdullah, qaqati Abdülmuttalib. Abdülmuttalib erti bilen daň bilen ýerden barıp ýortup gafyny qaqya Mekke-i Mükerremede diş ýorýanyň gapsyny. Diş ýorýan çykýa näme ey Mekkeň ulaqan baýary, ulaqan serweri, rengini ütkäpdir diýär. Sen bir baş adam, sen bir han adam, kethuda adam, sen rengini ütkemeli adam dädi diýär. Onay aýtmaş onu ötün aşym bir diş gördüm ýüregime sygmanly diýär. Kim diş görýär? Abdülmuttalib Resulullah janyň qaqasy. Ohum näme diş gördüň diýär. Onu dişimde ötün akşam dişimde gördüm bir bağ men gapdalymdan çykýar. Bağ ösýe barıp asmanlara gaşyn çykýar. Ohum şahalary ýaýrýar, bir taraf gün nogor tarafy, bir tovar gün matar tarafy. Ohum heyran galmalyda şu bağ bir yalfıllaya ömrümde ojuruk günnimin ýaktylyk göremek yeni de bir geňzadi şu bağ lehze be lehze hem iğni hem boyu hem nuri köfelye zor köfeltu hem iki gatdalyn hem göňe hem nuri köfeleweti yeni bir şu dişimde göňören adım şu bağı Arap bolsun Arapdan başga millet bolsun hemme kişiňe hormat goýýar. Yeni bir gören adım şu dişimde şu bağa men owandaki adamlar şondan ýabyşyp durla. Yeni bir tofor verdim. Şu owamyň adamlary eline paltalyp şu bağı çapçyk bolýarlar. Men heyran galdım şuna diýip 5-6 däne giň zatba men şu dişimde diýip diş ýorýany Abdülmuttalib görüň aýdypdyr. Onu o diş ýorýany aýdypdyr. لئن صدقت رؤياك ليخرجن من صلبك رجل يملك المشرق والمغرب كذا في صحيح السيرة لابن إلياس onu o diş ýorýan aýdypdyr. Ey Abdülmuttalib diýipdir. Eger sen şu dişiň dogry bolsa, senden bir adam önjek, meşrik magrib, günnogor günmatar bitin ýeriň ýüzüniň padşasy boljak diýipdir. Oham Abdülmuttalib gören dişime dogrydyr diýip öz oğullarının bir onan oğlu var. Oğullarının bir çocuk bolor mu kadip hemişe gözleşip durmuştu. Oğullarının bir yerin yüzünün padşası bolor mu kadip. Haberi yok ol server serdar alem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aktığı ol gelecekliğinden. Ohun bu gurrun galiye imme abi zemzemin gurrunu.
Abi zemzem suyu İsmailcan peygamber oğlancık vaxtında o su çıkıya bile belli. Şu zamanla su çıkıya kan adamla hayırlanıya sonralarda bir ceng olup abi zemzem bükülli gömülüye. Sonram yüzlerce yıllap abi zemzemin kuyusu gömük bolya. Şoň ýerdidigini nada arapla bilmeýärmişdikler. Şayet 1000 yıllapdagy abi zemzem gömügli galam bolsun. Şoň ýerdidigini bilmeýärmişdikler. Taýinki Abdülmuttalib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası bir gece yatika dişinde biri gelip aytiye ya Abdülmuttalib ihfir tiba arak sacanı qalli. Ohan bir Abdülmuttalib soruya sen tiba diýäniň näme arak sacanı qaz diýäniň näme dip. O da gitdiye bir de o yönüye. Korkup bir adamlara aytiye bir düşünemedik diýerler. Ertaxşam yine yatdiye. Dişinde yine şol adam geliye, şol gelýän zat. Ya Abdülmuttalib, ihfir birra, qawyny qaz diýip, abi zemzemin atlary ha bila. Arastany qaz diýdi, inni qawyny qaz diýdi. Ey birra diýäniň näme, qaw diýäniň näme düşündir diýipdir Abdülmuttalib. O da aýtmany gidipdir. Üçüncü gece bolupdyr, yine yatypdyr, dişinde gelipdir. O gelen aýdypdyr, ihfir al-magnuna. Qatı bir erzişli zat ba Ka'baň ýanynda qal şon diýipdir. Ey magnuna erzişli zat diýäniň näme diýipdir? Oňa çeli ýene gidipdir. Dördüncü gece gelipdir. Oham aýdypdyr ihfir zemzem. Oham aýdypdyr zemzemi qal diýipdir. Am Abdülmuttalib aýtdyr zemzem näme? Zemzem la tunzaf abadan we la tuzam tasqil hajij al-a'zam. Onem zemzem suwi ol hiç wagtda tökülmejek su. Bitin kıyamata çeli hacılar tuwurt durjak su. Şonu qaz diýipdir. Onu ýerdidigini bilemek diýipdir Abdülmuttalib. Onu falan yerde şu Ka'baň ýerinde garynçaňda şu taýda öýü bardyr, garynçaly gir çykyp durandyr, şu taýyny qaz diýipdir. O ýana kana elini kulen alyp, on oglunyň fakat biri barmyşdy. Karys diýen ogly dünýäge gelipdir, häzir 9 ogly ýok, o muga dünýäge gelmedik. Am elini kulen alyp, ogly bilen bile bar, kulen urmadyr onna. O baň adamlar üýşipdirler. Bir mescidi qaddyrmyýar saňa diýipdirler. Näde ötiň baş bolluň da diýip. Ýok, men qadmaly taýyndan diýipdir. Aham ay qaddyrmajak bolupdyr, bile çekeleşdir. Bir ogul, bir ata. Aham Abdülmuttalib aýdypdyr. Hey, Hudaýa diýipdir. Jan Allah'ım diýipdir. Eger maňa 10 ogul berseň diýipdir. Men bir daýaw bolsam, 10 oglum bolsa diýipdir. Şoň birini Hudaýa sen razy sürütün Ka'baň ýanyna damagyny salaýyn men diýipdir. Ol İbrahim peygamber ýalygy diýipdir. Men damagyny salaýyn 10 oglumyň birini. Hulasa beýdip şey diýip, meni owaň adamlaryny gowy beýdip şey diýip, hanlygy bilen, başlyklygy bilen, seýitligi bilen meni qazmaga durýar. Qadiýa gen qadim gömülen zatly çykýar o, ýerinden zorunlap suw çykmaga durýar. Allahu ekber, zemzem suw çykdy, bütün adamlar da üýüşip, bizim hakkımız var. Bir İsmailcan peygamberin biz zemzemi diýipdirler. Oham maňa Abdülmuttalib ýok diýipdir. Men faqat üstünden haberdar bolup oturmaly. Meni böleşmeýäs diýipdir. Yani müjewwiri men özüm bolmaly. Am bir neçe gurrunlardan soňra o baň adamsa boyun alpdyrlar bolýar diýip. Oham bu ogly bile abi zemzemin suwuny çykaryp, gapdyryndan howuz bejerip, bitin hajyla gelip de abi zemzem suwundan içmeletip goýýar. Bes ikilenji inni şu zamanı çeli biz abi zemzem içip bäs Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası olan Abdülmuttalib abi zemzem kuyusunu qadıptır. Şondan mer gömlenakda elhamdülillah bütün alam jahanı suwarıp duran abi zemzemdir. Oham bir abi zemzem madde birje urrun aýdyn Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun asli urruna girer. Yani peygamberimiz aýdypdyr: "Ayetuma beynena ve beynel munafiqin ennehum la yetadalla'un min zemzem." Ravahul Bukhari ve İbn Majah. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Biz menen münafıklaryň arasynyň alamaty şudur. Münafıklar abi zemzem içinde datyp sowulýandylar" diýipdir. Emma musulman abi zemzem içinde qanyp doýup içýändir diýipdir. Haqqal içýändir abi zemzemden musulman adam. Emma münafık adam şoňa qarat ygtihady ýok bolup dadaxana goýýandyr diýipdir. Bilir abi zemzem ma'da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdan sözi, hulasa innoň eýesi Abdülmuttalib boldy. Emma Abdülmuttalib nezir etdi. 10 oglum bolsa Hudaý maňa 10 ogul bolup berse, şoň biriniň damagyny çaljak diýdi. Hamza, Abbas,
Ebu Talib, Ebu Leheb, Harit, Zübeyir ve başka o anılancısı Abdullah dünyaya geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dədəsi. Ohum oğulların bir gün üyüşürüye, can oğulla, mene odol, şol abizimizim qazıcaq bolamda, birime qiyinçılık çekensem bir nedir ettim, on oğlumun birin damağını salacak dedim, Huda için, men onu bitirecek deyiptir. Merde adammıştık da Abdülmuttalip'ti. Ohum oğullara ayıptır, bolya deyiptir, on oğlunun birini nezir intihab edecek deyiptir. Onda çare yok, qurra çekeydin deyiptir. Qurra da kime çıksa, şonu bir kabul edeyim deyiptir. Oğullarının hemmesi bolya deyiptir. Om qurra çekmeli olanda, Abdullah, in oğullarının kiçisi, hem de qavusu olansan, Abdülmuttalip açık aytiyamıştık. Ay, cahan Allah'ım, Abdullah çıkma varsin deyip. Om qurra'nın çekerlerine Abdullah çıkıptır bir de. Ay, Abdullah çıktı deyip, mert bolmalı men deyip, onu qon pıçak alıp, Abdullah da kişi olan elini tut süyreptir. Hör kəvən yana deyiptir. Damağını çalmalı ol yanten deyiptir. Yüreğin lep dağ basıp ben damağını çalmalı nedir ettim deyiptir. Hey oğlan adamlar turupdur. Hey beytme. Sen beysen yeni bir bizirdat nedir eder yörer. Oğlumun damağını çalacak diyeri yörer deyip sen etmemin yok deyiptir. Men damağını çalmalı deyiptir. Yoham Abbas ol Hazreti Hamza'nın doğulları böyle de hemmesi üyüşüp yerli ay dede bunu etme bir yol tafaylı beytmesen deyip Abbas o kişicik oğlancık kişi ballar Abdullah'ını çekip ayağının eteğinden hakkayt ayağı bilen basıp damağını salacak bolup duran bolmalı. Çekip alıp şol Abdullah'ın yüzüne yara düşüptür. Sonram daha da te dünyadan geçiyança Abdullah'ın yüzünde yara bağdı diyada. Be her hal Abdülmuttalib'i razı etip bilmeyendirle men damağını salmalı deyiptir. Oham bula oğlan adamsı üyüşüp aydıptır. Bir beytmeyliptir. Falan yerde bir bilimli alim adam ma yür şoňa geňeşeýli şo näme hükmetse şone daýil dipdirler. Oham bolýa oglallary näçe adamda üýşüp şu bilýän adama bartdyrlar. Ol adam aýdypdyr. Gow dikkat edeýin. Bütün tarih kitaplarda baş aýtýan gurduňlar. Senetli gurduňlar. Hal aýtdym gurduňlar. Ol adam aýdypdyr. Siz şu damağı çalacak diyen oğlunuz bir tarafta koyun, bir tarafta da 10 nane diye koyun deyiptir. Oham qurra çekin deyiptir. Eğer diyeleri qurra çıksa, onu 10 nane diyen damağını çalın, şoň tarafına diye hesap bolar, fidye hesap bolar deyiptir. Emma oğluna çıksa deyiptir. Yeni bir 10 diyen arttırın, 20 diye etten qayta qurra çekin deyiptir. Oham diye çıksa 20 diyen damağını çalan. Diye çıkmasa yeni bir 10 diye arttırın. 30 diye bir taraf, Abdullah bir taraf. Hulasamın bolya deyipdirler. 10 diyen bir tarafta koyupdirler, Abdullah'ını bir tarafta koyupdirler. Qurra çekipdirler, Abdullah çıktır. Yani Abdullah'ın damağını çalmadı. Bu bolmadı. Yeni bir 10 diyen arttırtırlar. 20 diye. 20 diye bir taraf, Abdullah bir taraf. Qurra çekipdirler, yine Abdullah çıkıptır. Abdullah'ın damağını çalmadı. 10 diyen yine arttırtırlar. 30 diye bir taraf, Abdullah bir taraf. Yine qurra çekipdirler, Abdullah çıkıptır. 40 diye Abdullah çıkıptır. 50 diye yine Abdullah çıkıptır. 60, 70, 80, 90, 100 diye. 100 diye bir tarafta, Abdullah bir tarafta. Qurra çekipdirler, 100 diye çıkıptır. Bütün emmesi begenişip, qıygırışıptırlar. Ayl maksadına yettin, 100 diyen damağını çal, Abdullah rahat boldu deyip. Abdülmuttalip yok deyiptir. 3 gödek qayta qurra çekecek. Üçüsüne de diye çıksa men 100 diyen damağını çalayım. Qow waryan oğlumun tarafından deyiptir. Yine qurra çekiptir. 100 diyak çıkıptır. Yine qurra çekiptir. 100 diyak çıkıptır. İnni boldu deyiptir de. 100 yani diyen damağını çaldırıp 100'ünü qurbalyk edip alan inqi herkiminki deyip inhe bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah diyen dədesi damaq çalınmadan qalıp ol 100 yani diye on tarafından qurbalyk edilipdir. Emmen Abdullah ulolly. Birime ulolup Abdülmuttalip oğlu Abdullah inkisi oğlu. Aham bir Abdullah bir ovadan, dikkat edin. Biter bir ovadan oğlan, biter bir yüzügöz nurlu oğlan bolansan, kan mana Mekke-i Mukerremen qiyirleri mana zol muzahim bolýarmyşdyklar. Men menen izdivac etdi. Aham bir Abdullah'a qiyinçiliklar düşýänmişdik. Ýöne Abdullah diýänmişdik. Nikah bolsun men aleyhin diýänmişdik. Yani
şu wagt häzir aziz din gelmäke, ama fitrat zamanı ýyly. Onu da aralarına bağmıştık. Mesela gyz oglan men özüme akt etdim diýmeli, erkek oglan men kabul etdim diýmeli, iki tane şahit bolmaly. Olay diýmişdik Abdullah, dogurca ýyl ortasyna nikah bolsun, men alaýyn diýmişdik. Yani bagışlaňyzyň agy mubtala bolmandyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýa, mübarek sözüni okuýaýyn. Lem ezel unqalu min aslabit tahirin ila arhamit tahirat. Hidreti Adamdan märik ta inim Äminen rahmine gelýänçe men gyna bilen geçemek diýipdir. Halis arassa Adamdan arassa rahme geçendirin. Arassa Adamdan arassa rahme. Arassa Adamdan arassa rahme ta gellim Ämine gelýänçe hiç Hazreti Adamdan märik men üçin haram emi ýokdur diýipdir. Be her hal maňa bitin gyýdylar zatly habar atýan Abdullah da ýok diýipdir. O ham Abdulmuttalib oglunyň elinden tutup Wahab diýen adama baryp onu gyýdyň Äminen men oglumy berjekmi? Berjek. Iň Mekkede bir abrayly hanawada bir hayali edipli afifden ana ine Ämineni Abdullah jüftleýäle. Giňatçy tahi bitin tarih kitaplarda bar. Inni Mekkan gyýdylary Abdullah hiç zat diýen akla. İzdivaç bolandan soňra. Abdullah heyran galypdyr. Esin Mekkan gyýdylary nimzahym bolan akla. Oham Abdullah aýdypdyr, ahir biri öňünden çykypdyr. Hi inni maňa habar atýanyňyz ýok diýipdir. Onu odan ana näme diýipdir. Bilmeýäs näme dinligini. Sen Ämine bilen izdivaç etmäkäň, sen maňlaýynda ýüzüňde bir nur wady. Hemmemiz şoňa aşykdyk diýipdir. Emma sen izdivaç edenden tam ýüzüňde o nur ýok diýipdir. Yani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru odal Abdulmuttalib'demişdi. Sonra Abdullah geçipdir. Abdullah'dan Ämineň rahmine geçipdir. Welife amanatını bitiripdir, tamam bolupdyr. Ämineň rahmine geçipdir. Inni Abdullah öňki ýüzünde maňlaýynda nur ýok diýipdir. Haqqy açyk aýtypdyr gyýdylar. Öňki nur ýüzünde ýok diýip düşünemez diýipdirler. Faraqaka an-nur allazi kana ma'aka bil ams falaysa li bika al-haja. Dünkü nur sen maňlaýynda ýüzünde ýok diýipdirler. Asy sen gerek käbi diýip açyk aýtypdyrlar gyýdylar. Şol mübarek nur inni Äminen rahmine geçti. Ve her hal Abdullah 25 yaşa varanna bir ticaret etýärler bilen Medine-i Munawwareň aňyrtynda bir ýerik tijarete gitýärler. Oham ýolla meridli ya Abdullah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem göwrede Ämineň göwresinde Abdullah da 25 ýaşynda ýolla merid bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dädesi. Ol kerwennäkiler diýe sen häzir ştada gal Mekke-i Mükerremäge barýançak 400-500 kilometr we gaýtam helak bolarsyň. Abdullah da gow diýe. Men ştada Medine-i Munawwarede daýlanma diýe, daýlar şu Medine-i Munawwarede şolaň arasynda galaryn diýe. Ýa-da şu daýlaryň arasynda galýa. Oham kerwen Mekke-i Mükerremäge gelýär. Abdulmuttalib gow berýän ogluny kerwanyň öňünden çykyp görjek bolýar. Görse ogly ýok. Hene men oglum Abdullah diýe. Onda meriz boldy. Medine-i Munawwarede galy daýlarynyň ýanynda diýe. Aham o uluqorrak, daýawrak oglunyň mirini iýberýe bar ol ballygynyň ýagdaýyndan habarly bolun diýip Medine-i Munawwarege. Aham o da gelip görse Abdullah dünýeden geçipdir, tamam bolupdyr. Aham şondan iýine öwürlük gelip Mekke-i Mükerreme habar berýär. Abdulmuttalib'in iň körfe ogly Abdullah Medine-i Munawwarede jaýlanypdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şäherine dünýeden geçipdir. Abdulmuttalib dogollary hemmesi bitin bir narahatçylyk bolýar. Inni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amanaty Abdullah'ın wezifeti tamam boldy. On atalyk inni terbiýetini boyun almak gerek däl. On terbiýeti Allah Taala meni özüm terbiýet berjek. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Men Hudaý terbiýet berdi. Men terbiýetimde yerine ýetirdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Oham hulasa Abdullah da dünýeden geçýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ämineň göwresinde. Emma bir ulaqan waqia bolýar. Şonu hytmatyňyza ýetirip inşallah Peygamber kokladygynyň inni kefte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünýäge gelişinden görüňeder. Oham ahirkira kullerinde Ämineň göwresinde Abrahan gurrungy bolýar. Yemenin padşahy.
Yemen'in padişahı şu hacı vaxtlarında Suriye neymiş adamla kirvun bir yere gittiye diye Ebraha Suriye. Am yanındakiler ay diye ol Mekke-i Mükerreme'de Beytullah ve şuna hacca gittiyeler diye. Onda näme çık beyt daş yerlerik musafiret çıkıp berip men özüm bir taýda olakon gowlat bejerein meger nämeden on sahtymanı nämeden onu daşdan diýerler. On üstünün parçası nämeden atiş nezri parçalardan ne onu bolýa gyzyldan kümüşden behterin zatlardan men gow bir öý bejerer istada onu melek onu gitip bermeň diýär zor bilen bolsa adam saklar bir awadan öý bejerýe meselen ibadatxana o kıbla bolmaly Kabe bolmaly aham adamları da hükmen şoňa gaşyň gelmeli. Bir näçe adamları da kireyne tutup goýup, şoň başynda ibadet edip durmaly, meselen şoň başynda etjek işlerini etmeli. Ve her hal bir umur jowan oğulluň beri gayret edip, bolmaz mundan kıbla bolan boljakmy diýip, bir un hiç kim habary ýokka bir heýwanyň eçegelerini, aşgallaryny bar şoňa goýup, otlaýar ýankyna. Abrahan salandy. On Abrahan näme habar diýe? Onu yanındakiler aydiye ol Mekke-i Mükerreme gitýärleň biri sen bir ýagdaýyny kabul etmeýäsip onu atlapdyr diýe. Onu men hükmen şon dargadaryn diýe. Şol öýü Kabe-i Muazzamany Beytullahul Haramy Mekke-i Mükerremedäki bütün musulmanlaryň kıyamata çelişi mahal hemişe kıblany dargadaryn diýip. Ohum 60 000 goşun ýygnap ohum ulukon Araplan gorkýanlardy fiilmişdik. Näçe min fiil ýygnap ulukon fiilli Mahmud diýen bir fiilleri var. Ýerin ýüzüniň ulukon fiilli öýler aýtýanmyşdykle. Şoň mene minipdi bitin gaýtýarlar da bäri. Ýolla kan Arapla jihad etýärler. Beytullahul Haramy ýykjak bolýar diýip hemmelerini gyryp Abraha basýar olar. Aham gelýärler Mekke-i Mükerremeň ýakynjak ýerine düşýärler. Aham Abraha bir adam ýeberýär. Barş owan ýaşulysyna aýyp eger wurşda bir tarafy basýas ona wurun ýok bir wurş dik kelemede bir sagat şi Ka'bany ýykjak ohumda gitjek başga etjek işimiz ýok diýip. Ohum ol aradaki hem muterjim hem aradaki adam gelýär owan ýaşulysy kim Abdulmuttalib diýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qaqasy. Şo wagtda bamyşda qaqas. Ohum Abdulmuttalib aýdýar näme aýdy berin? Onu şey Ka'bany ýykjak diýip Abraha gelweti goşun keşi etipdir, leşker keşi etipdir diye. Hoy ondan sürim näme? Azat diye. Ýönümiň 200 ýany diýem alpdyrlar diye siziň serwazlaryňyz Abrahan serwazlar. Şu 200 diýemi berseler diye başlat meni işim ýok diye. Aradaky adamyň pikri harap bolýar. Näme diýen sen diye? Aýtsakladyň gel Abrahan özüne aýdaga diye. Aham Abraha gaşyn getirýär. Şo wagtda Abdulmuttalib 100den geçipdir ýaşy. Ulukon bir haybatly onu da dayaw görüňde bir awadan adam işte. Abraha görüp bir awadan haybatly adam maňa hormat goýup oturup düşüp oň menen bileje Abdulmuttalib ben bir düşüp turýar. Oň ýanyňdaky muterjimde aýtdyrýar, hajaty näme, muň maksady näme diýe. Onu Abdulmuttalib aýdýar, sen serwazlyň men 200 ýany diýem alypdyr diýe, men diýem ber diýe. Oň Abraha aýdýar, "Oy näetdiň muny ýoýduň da" diýe. Men seni göremde, sen bir ulukon adam, haybatly adam, aýşy Ka'bany ýykmasana diýsen, mene ýok ýykjak diýmäge utanaryn diýip içimden şey diýetin. Sen bu Ka'bany görüň etmen diýen görüň etýän ha diýe. Hem biziň eşdiýän görüňleme Ka'baň döwründäki Araplar Ka'bany gowurýa, dinni gowurýa, imanyny gowurýa diýip sen diýen sorawatin, akyň salyňmy sen garry diýipdir. Onu Abdulmuttalib aýdypdyr. Ana rabbul ibil ve inne lil beyti rabban sayamnahu anta ve zak. Abdulmuttalib ulukon adam bolup aýdypdyr. Men küýzäni diýem, men wezifem diýen saklamak diýipdir. Ol öýüň öz eýesi we öz saklar diýipdir. Onu saklamak men wezifem däl diýipdir. Men küýzäni diýemmi, men mular saklamak wezifem diýipdir. Hala Ka'be diýipdir, ýoluň açyk diýipdir. Abraha aňta bolupdyr. Aham Abdulmuttalib Mekke-i Mükerremedäki adamlara aýdypdyr, hemmäňe daşary çykyň, çöle çykyň, Hudaý çağırın. Bu taýlarda durmaň, gaýtam size de bir edam masalada diýipdir. Am öýde de or ýany ulukon adam alyp beýikrak ýerde fakir gözde oturup durda, mujawwir adam gidesi gelmeýän bolmaly.
Olar da yıkar yıkmadı bir de bolar deyip Allah Teala'dan umidi varmıştı. O hamin oğramakçı olanlarına şol Mahmud diyen uluqan fiil bir turana o ham kellesine uluqan tokmak bilen hüttük bilen bay vurtturla turacak bolup turanak diye. Om eteğinden gergenek diye sofanın eline ağaçlar. Soň demirden hili varmıştık, naydan varmıştık. Bay şoň ennamını dürtüp, ennamını şonu tümdürüp, ennamını qanatıptırla yankı fiilim. Onda da turanak diye. Ahir fiilin öňünden bar turuptırla iyine qaytyrjak bolup, on fiil turup yorgola berdir, yortu berdir, Käbe tarapda ha başga tarafa. Emma öňüne geçip Käbe tarafa uğratjak bolanlaryna uğranak ýöne çöküş berýän bol. Bu fiilin sünneti elbette bir gerek zatlary, muhim zatlary ya Abraham zatlary bagymyl bir gitmede gelişigi ýok bolmaly. On bay aňry bäri tamamen namjany wurup burqana tutyrly ýanky Mahmud fiilin uğratjak bol, o da uğramandyr. Om şeyh duruşlaryna Allah Teala kudret kelamında ayet ya auzu billahi mineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil alam yec'al keydahum fi tadlil ve arsala aleyhim tayran ababil termihim بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أيديه ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل görmedin mi, eşitmedin mi? Ahlem cihanın haberi oldu. Fiileyeler Ebrehe ve 60 min leşkerini ettim. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Bölük görülmedik kuşları iyi verdim. Ayaklarına daşva ve ersele aleyhim tayran ebabil. Süntlerini ve ayaklarına termihim bihicaretin min siccil. Pişirilip kırgın daşva ayaklarını ve süntlerini. Fecealehum ka'asfin me'kul. İyilin saman yalıdıp olur dargattı deyipti. O ham gelip yan koşla, inni fiil uğramanını oqa, on koşla gelakana üstülerini yağdırıverttirli. Yönü bitin bir qurip, iyilip, dargap, telek bolup giden saman yanık bolup, bitin 60 min leşker şu taada dargap yıkılıp qalıptırlı da hemmeti. İnhebi de Abraham amul fiillip, bitin alem cahanna, bir husus Araplan arasında fiil yili deyip, İnha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelecek yakillarının alamatı olup bir iyiliğe bitin halkı bir gurrun olsun Mekke-i Mukarreme'de gün oluptur deyip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelmesinin mukaddemesi oluptur. Hudayi Teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve içerileri ve sahabe şagirdlerinin muhabbetini bitin kalbimizde koysun inşallah. İnşallah inni keyfti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelişi ve iyirek kokkulluğundan inşallah hizmetine de yetirir.